Beyik Tanrım, bize iyice çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını için. Neme diyenlerini öldüremeyen ok. Men sizin arаңызda kurumda Musa peygamberin kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek bolar hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe ederler. Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde biz tovu barada gurrun ederiz. Tovu barada gurrun eden vaqtımızda biz Mukaddes kitaptan köp öğrenen zatlarımız var. Mukaddes kitabın tekstlerine, ayetlerine esaslanmak bilen biz hakikaten tovu etmenin nämedigini görüp bilýäs. Tovu etmek bu Mukaddes kitapta iň meşhur bolan yiten oğul tımsalının üstü bilen bize Hudaý şeýle bir ulu giňişleýin adam bilen Hudaýyň arasyndaky gatnaşygy bize şeýle giňişleýin görkezýär. Diňe bu tımsal arkaly biz diňe bir adamyň ýagdaýyny däl, bütün adamzadyň Hudaý bilen arasyndaky bolan gatnaşykda nähilidigini we nähili towba etmelidigini ve Hudaýyň towba eden adamy nähili seredýändigini bu tımsalyň üstü bilen bugün sizin bilen seredip geçeriz. Mukaddes kitaba yüzlenelim, gelin. Lukanyň hoş habary 15. babda yiten oğul tımsalı var. 11. ayettan okap başlayan. İsa sözüne devam etti. Bir adamın iki oğlu bar eken. Kiçi oğlu kakasına, kaka mal mülkten menin payıma düşenine ber diýär. Kakası hem baylygyny oğullarının arasında bölüp berýär. Bir näçe gün soň kiçi oğlu bar ýogyny toplap bir uzak ýurda gidýär. Ol ýerde şady horramlykda ýaşap mal mülküni yele sowurýar. Bar zady soğulandan soň ýanky ýurtda gaty açlyk düşüp, ol horluk çekmäge başlaýar. Şeýlelikde ol gidip şol ýurduň bir ýaşaýjysyna gündükçi durýar. Ol hem onu öz örülerine doňuz bakmaga iýberýär. Oğlanyň doňuzlaryň iýýän kösükleri bilen garnyny doýurasy gelýärdi. Emma ona hiç kim, hiç zat bermeýärdi. Ol ahir soňa aklyna aýlanyp, özüne şeýle diýär. Kakamyň ençeme güllükçileri bar. Olaryň hemmesiniň hem doýýança iýmege çörekleri bar. Men bolsa bu ýerde açlykdan öljek bolup ýörün. Gowusy kakamyň ýanyna baryp oňa, "Kaka, men saňa gökdäke de saňa da garşy günah etdim. Men indi senin oğlun diýilmäge de münasip däl. Meni öz günlükçileriň biri ýaly kabul et diýeýin." Yigit kakasynyň ýadyna ugraýar. Ine qadırlı ildeşler, bu ayetlarda biz bir vakany görýäris. Bir adamın iki oğlunun arasındaky gatnaşygynda İsa umuman Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky gatnaşygy görkezýär.
Oğullarının kiçisi, yankı ayatlarda okayışımız yalı, kakası enteki yaşap yörke, kakası aradan ayrılmanka, kiçi oğlu kakasının yanına gelip, "Mana bar mal mülkten menin payımı yetenini ber," deyip kakasından öz hakkını soraya. Kakası da iki oğlunun arasında mirası bölüp beriye. Kiçi oğlu olsa bir neçe gün geçenden son bari yoğun ähli zadını toplap bir ulu uzak bir başka bir yurda göçüp kakasının yanından gidiye. Yine bu yerde İsa bu tumsalın üstü bilen nemeni görkezmek isleyen. Mukaddes kitapta şeyle yazılan. Ähli adamlar günah edip Hudaýyň şöhratından mahrum boldular. Köne äh döwründe biz bir zady görýäs. Eden bagynda Adam ata bilen Howwa Hudaýa karşı günah edip olar Eden bagyndan çıkarılıp goýberildi. Emma olar towba etmediler ve öz yollarına Hudaýdan daşlaşıp öz uğruna gittiler. Bu tumsalın üstü bilen de Hudaý yine de bize nämeni görkezýär. Yankı kiçi oğul ýaly bütün adamzat Hudaýa maňa mal mülkten yeten mirasymı ber, men sensiz yaşayacak, sensiz öz günümü görecek, sensiz uzak yerlere, senin yok yerine gidecek, senin huzurunda, senin bilen bolmak, senin kadı kanunlarına uymak, senin yol başçılığında yaşamaklığı ret ediyen deyip gidiyen adamları suratlandırıyor. Kiçi oğlu da kakasının öýünde ähli zady yetip duran hiçbir kemi yok. İyse var, işse var, geyse var. Ähli baylığı, mal mülkünden ähli zada eýip olup duran kiçi oğlu kakasının gol astında, onun göz öňünde, onun padşalığında, onun maşgalasında yaşamağı istemedi. Ol kakasından mirası aldı, puldan, ähli mirastan özüne yeten payını aldı da kakasından uzaklaşıp uzak bir yere yaşamağa gitti. Bu diýdige bu içinden bu kiçi oğul eýem günah edip kakasının öýünden gitti. Onun eden günäsi näme dedi? Onun eden ilkinci günäsi kakası entek yaşap ýörke, ölmenke ondan miras hakkını soradı ve aldı. Alandan sonra da kakasının yanında yaşol şäherde, kakasına yakın bir yerde değil, kakasından uzak yere gidip onun huzurunda, onun göz öňünde umuman kakası bilen hiçbir bağlılığı yaşamak istemedi. Öz başına, öz isteğine göre, öz yoluna göre, öz kadı kanunlarına göre yaşamak istemek bilen ol kakasına karşı günah etti. Diyelim, ol isteğini etti, öz çözgününü çözdü. Emma yat bir yurda gitmek bilen yankı yaş oğlan doğrulukta, kovlukta yaşadı mı? Yok. Onun içinde, pikirlerinde kakasına karşı ozgalan vardı. Onun kakasına karşı karşılık ve günah vardı. Kakası bilen onun kadı kanunlarına göre yaşamak istemedi. Kakasının öýündeke özüne isteyen zadını etmeye azat hasaplamadı da özgürlük, azatlık istedi de kakasından daşlaştı. Biz görýäs bu ayatlarda ol yat yurda gitmek bilen bütün mal mülkünü näme zatlara yokladı. Bütün mal mülkünü ayşe eşerette yaşamak bilen tertipsiz ayallara istegen lezzetini etmek için kakasından alan baylığını, mal mülkünü kıyıska vaktin içinde şol ervetliklere, keyfi safalara sovurdu da sonunda açlıkta, horlukta kaldı. Yine yankı oğlanın öz yolu, özünün sayılan zadı, özünün isleği, kakası onu öz isteğine nemşetti, koyuverdi. Kakası onu zor bilen saklap bilerdi. Ama zor bilen saklamak bilen onun kakasına hiçbir şatlık getirmeyecekliğine ol biliyedi. Şunun için ol bu yaş yigidin, yaş oğlunun isleğine yok diýmedi. Bar git, öz isleýişiň ýaly et, näme menden näme dileýän olsaň, mirastan hakyň barmy? Şol mirasy menden al. Meniň ýanymda ýaşamak islemeýän, bolýa çık git. Öz kady kanunuňa göre, öz isleýişiňe göre ýaşamak isleýänmiň.
Bolya git, hanı bakalım, sonu näme olar. Görüşümüz ýaly soňu şeýle betbagçylyk bilen gotardy. Bu betbagçylyga seredin. Ol Ayşe eşiretde bütün mal mülkünü sowurdy. Ähli bar zadyny, nire yok olanlygyny, gysga wagtyň içinde ähli puluny, baýlyklaryny erwetliklere, tertipsiz ayallara harcadı ve özü soňunda aç kaldı. Elbette gowalardy kakasından gidip, öýünden gidip de yat yurda gitse de yine de doğrulukta yaşap, mal mülkünü doğru zatlara sovurup, öyle eşikli, çağalı, maşkalalı, özünün çağalarını ekleyen maşkalasını kurup, doğrulukta yaşamak için ulanan olsa elbette doğru olardı. Kakası bunun için de kıynanmazdı. Ama bu oğlanın içinde gowu zat yoktu. Ol başka bir zatlara, erwetliklere bütün mal mülkünü sowurdy. Şeýle açlyga geldi. Bu açlykda bolan wagtynda ol şol şäherde bir adamın öýüne günlükçi bolup, günlükçi diýmek gündelik iýjek çöregi üçin işleýär. Günlükçi. Pul üçin hem däl. Gündeki iýjek çöregi üçin işlemege gelýär. Bu işe ol alýar. Emma ol işte de doňuz bakýady. Hapa, ıysly, erwetliğin içinde doňuz bakýady. Şol doňuza berilýän iýmitlerin iýmek isleýärdi. Emma ol öý eýesi şol doňuzlaryň iýjek iýmitini de ona bermeýärdi. Diýmek ki, onuň ýagdaýy nähil derejede kyn bolmaly. Geçmişte, köneler döwründe häzir hem aýdylýar. Bal tutan barmagyny ýer. Ya üzüm eken öz üzümünün ilki meyvesini iýmezmi? Elbette. Her bir adam öz edýän işinden peýdalanýar. Iýjek çöregini şoň üstünden tapýar. Doňuzlara bakıp, olara iýmit verip, olaryň iýmitinden de iýmege ona ruhsat bermeýän adamyň eline gelýär. Şol ıysly doňuzlaryň içinde, şol hapalykta, şol erwetlikde, şol yerde de açlykta, gece gündüz hizmet edýär, emma karnını hiç zat bilen doýurup bilmeýän ýaş oglan şeýle erwetligiň iň soňky derejesine, pese düşmegiň iň soňky derejesine gelen wagtynda ol ahyr soňu aklyna aýlanyp özüne şeýle diýär. Kakamyň ençeme günlükçileri bar, olaryň hemmesiniň hem doýýança iýmege çörekleri var. Men bolsa bu yerde açlyktan öljek olup ýörün. Owsy kakamyň ýanyna baryp ona, "Kaka, men gökdäke saňa da garşy günä etdim. Men indi oğlum diýilmege munasyp däl. Meni öz günlükçileriň biri ýaly kabul et" diýeýin. Yigit kakasynyň ýanyna ugrady. Ine täsin zatlar şu yerde, gadyrly ildeşler, gadyrly doganlar. Nähili biz towanyň näme diýmekligine şu yerde açyktan açyk görýäs. Towa diýilen söz metanoia diýmek sözden gelip çykýar. Grek sözünden gelip çykýar. Bu diýmek ol öz pikirlerini üýtketmek, ya pikirlerini çalışmak, täzelenip başka hili pikir etmek diýmek manyny berýär. Ine şol towany biz ýanky ýaş oglanyň ýagdaýynda görýäs. Ol ahyr soňu aklyna aýlanyp özüne şeýle diýdi. Kakamyň ençeme güllükçileri var. Olaryň hemmesiniň hem doýýançalar iýmege çörekleri var. Men bolsa bu yerde açlyktan ölüp barýaryn. Bu towa Adem'i, ilkinci Adem'i onun pikirlerinde başladı. Ol pikirlerinde öz-özüne şeýle sorak bermek bilen, öz içinden aklına aýlanyp şeýle oýlanmak bilen ýanky oglan netijede yerinden turdu da ýanky erwetliklerini doňuzlaryň ýanynda işläp ýören yerden turup ähli zady üstüni kakıp yola düştü de kakasynyň ýanyna ugrady. Ine towwa budur doganlar. Towwa etmegiň iki tarapy bardyr. Towwa etmek diňe bir aklyňda eden ýalňyşyňa düşünmeklik däl.
aklında düşünýän zadynyň herekete gelmegi bilen hakyky towa keskitlenýär we görünýär. Oglan diňe de şeýle diýen bolsa, aklyna aýlanyp, ey kakamyň ýanynda öýünde güllükçileriniň hem iýmege artykmas çörekleri bar. Meni olsa açlykdan ölüp barýan diýip eden çözgüdüne, kakasynyň ýanyndan miras alyp çykyp gaýdan çözgüdüne puşman edip ýene de şol doňuzlaryň içinde ýöremegine dowam ettiren olsa, onda muňa biz ýönekey şeýle diýeriz. Ol oglan puşman edýär, emma towa eden ok. Puşman edip diňe bir öňkü durmuşyndaky ýagşy zatlary ýatlap ýene şol doňuzlaryň içinde, şol hapalykyň içinde ýaşamagyny hereket edýän bolsa, onda ol oglan towa etdi däl. Ol oglan puşman edýär, emma towa etmedi. Towa edýän bolsa, bu oglanyň edişi ýaly bolmalydy. Serediň ol näme etdi? Aklyna aýlandy, eden etmişini barada ýene de bir gezek düşündi we pikirlendi. Soňunda da ähli zadyny taşlady da kakasynyň ýanyna tarap uğradı. Ine bu hakyky towwady. Towwa diýmek günälerden el çekmek we Hudaýa tarap ýakynlaşmagy aňlady. Eger günälerden el çekip Hudaýa tarap ýakynlaşmaýan bolsa, Hudaýa tarap gitmeýän bolsa, ol ýene de şol günäniň içine düşer we ol ýerde ýene de günäde ýaşamagyny dowam eder. Emma bu ýaş ýigit hakykatdan towwa etdi de kakasynyň ýanyna ýola çykdy. Bu tymsalyň soňuny eşidensiňiz. Hakykatdan da kakasy onu uzaktan gelýän ogluny gördü. Ve onun üstüne giydirmek üçün täze donu alıp çıkın deyip hizmetkarlarına buyurdu. Ayağını da täze köýüş giydirin, üstüne täze don giydirin, eline de oğulluk yüzüğünü getirip takın deyip hizmetkarlarına buyruk verdi. Olar uzaktan görýän kakasy uzaktan oğlunun gelýänini görüp onun öňünden ılgap çıktı da onu oğşap onu karşı aldı. Ve ona yine de oğulluk hakkını diňe bir güllükçi edip al deyip kakasynyň ýanyna gelip oturan ýaňky ýaş oğlana yok sen gündükçi däl, sen menin kiçi oğlumsun deyip onun üstüne don giydirmege, ayağına täze köýüş giydirmege, onun eline täze yüzük takmagy sen yine de menin oğlumsun, gündükçi däl deyip oğulluğa gaýtadan kabul edýändigini biz görýäs. Hatta ulu dogany birazcık gaharlanýar. Näme üçin sen bu oğlun gelen wagtynda bağa bakılan göläni soyup bütün daş döwrekdäki adamlary çağırıp toy tutýarsyň. Bu senin ýanyndan şeýle günah edip saňa garşy günah edip mal mülkden bolan ähli mirastan hakyny alıp öýden çıkıp gitdi. Ählisini soğurup ýene şeýle ýagdaýda geldi. Sen bolsaň muňa ulu öküz soyup adam çağırıp toy tutýaň diýen wagtynda kakasy ulu oğluna şeýle diýdi. Bu kiçi doganyň yitipdi, ölüdi, direldi, yitipdi, tapıldı diýdi. Munuň üçin şatlanmak gerek diýdi. Nähili kakasynyň ýüregi şeýle açyk. Nähili kakanyň söýüji kakanyň ýüregi, nähili günäkär bolsa da kiçi oğluny nähili ulu söýgü bilen, merhamet bilen ýene de oğulluğa kabul etdi. Gel meniň indi hizmetkarym bol. Ya näme üçin geldin? Git. Mirastan aldyňa hakyňy diýmedi. Gel oğlum, sen yitipdiň, tapyldың, ölüdiň, direldiň deyip kakasy onu ýene oğulluğa kabul etdi. Bu tymsalyň üstü bilen biz mukaddes kitapda ýene Hudaýyň adamzada bolan gatnaşygyny görýäris. Hudaýyň adamzada bolan gatnaşygy da şeýledir. Biz günah edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum bolduk. Ähli adamlar günah etdik. Ve Hudaýdan daşlaşıp Hudaýsyz hem ýaşap bileris diýip ýaşap ýörler. Milyon milyardlap adamlar hak Hudaýy tanaman ýaşap ýörler. Emma adamlar haçan hakykattan towwa gelýärler. Hudaý bize özgür, öz yolumuzu saylamaga yol verdi. Günäli yol bilen gitmek isledikmi? Gittik onun ýanyndan. Emma günäli yolumuzu tä soňky günne çenle synap görelim we ýaşalyň. Haçanda günäniň netijesinde ýaňky oglanyň düşen ýagdaýyna
açlık, horluk, keselçilik, yoksuzluk, yekelik, işsizlik, gariplik, ähli erwetlik başınıza gelen wagtynda özüňizi ýanky şu doňuzlaryň içindäki, doňuz bakýan adam ýaly we şu doňuzlaryň köseklerine iýjek bolýaňyz, onu da size bermeýän ýaly ýagdaýa gelen wagtyňyzda siz hem belki aklyňyza aýlanarsyňyz. Aklyňyza aýlanyp, men näme beýle günäleriň içinde ejir çekýärin? Näme üçin beýle kyn ýagdaýlarda ýaşaýaryn? Meni yaradan Hudaý bardyr. Meni yaradan Hudaý meni söýýän olsa, meni yaradan Hudaýyň meniň durmuşum barada bir plany bardyr. Elbetde gowluk plany bardyr. Men bolsa Hudaýy tanaman. Durmuşmam gutorup barýa. Umyt ýok, çıkalga ýok. Nähili kyn ýagdaýda. Gowsy gel. Ähli eden günälerime, Hudaýsyz ýaşan ýyllarym üçin, ähli bar mal mülkümi, aýşy eşrete, lezzete, bolara bolmaz günäli lezzetlere ýoklap, bu günlere gelip düşdüm. Gowsy gel, aklymy aýnalayyn. Giç bolmanka entek ýaşaýarkam, meni yaradan Hudaýy agtaraýyn we hak ýoly tapaýyn diýip, ähli zatdan yüz öwürüp, günälik höweslerden yüz öwürüp, seni yaradan göktäk ataňy agtarmaga çyksaň, elbetde sen entek uzakta wagtynda Reb senin karşına çıkar ve seni yankı yiten oğul ýaly uzaktan görüp senin öňünden çıkıp seni kucaklap Hudaý öz paçalygyna kabul eder. Senin üstüne täze dogurluk donuny giydirer. Senin ayaklarına täze köýüş giydirer. Senin eline bolsa oğulluk yüzügünü dakar. Sen menin kulum däl, sen menin oğlumsyň diýip Mesih İsa iman eden her bir adama oğlan Hudaýyň çağalary bolmak hakyny berdi diýip ýazylan. Ol sana Mesih İsa'da yine de senin oğulluk dereceni izine qaytarıp berip seni öz patşalygyna, cennetine kabul eder. Towa diýmek zat yine şudur doganlar. Adam öz günäli höweslerinden iň soňky derejeye çenli doymasa, günäniň el aslında ejir çekmese, şol günäni ýigrenmese, günäli durmuşdy şeýle nefret edip ondan ýigrenip el çekmese, hemişe günäli durmuş ona süýji ýaly görner. Hemişe onu özüne çeker. Mukaddes kitapta Süleyman Peygamber şeýle diýär. Keseki aýalyň levleri baldandır yandır. Emma iyenden soň zeher kimin acı bolar diýär. Seredin, entek adam üçin keseki aýalyň ağzından bal damyan olsa, onun levleri bal ýaly süýji bolsa, onda adam ondan hiç haçan näme etmez, ayrılmaz. Haçan da iýip görenden soň, zeher ýaly acı olanyny görse, ondan soň özü ondan kaçıp gutuljak olar. Bu diňe bir keseki aýallar, tertipsiz aýallar baradaky gürrüň däl. Adırlı doganlar, ähli hili günä barada da şeýledir. Entek günä süýjike adam ondan aýrylasy gelmeýe. Günä süýjike ol adamı özüne baglap, yalan bilen şeýle baglap saklaýa. Haçanda günä adama ceza berip başlan wagtynda, haçanda günä adam üçin zeher kimin acı bolup başlan wagtynda, adamda yine de çıkalga var. Yankı yiten oğul ýaly aklyny aýlanyp, men näme üçin günäniň netijesinde ejir çekýärin? Men gowus atamyň ýanyna gideýin. Onun ýanynda ýaşaýşym has ýagşydy diýip, aklyny aýlanyp towa ýoluna gelmek ýolu var. Başka bir ýolu yankı günäniň astında ejir çekip, hapalanyp, şeýle ezilip, çıkalga da agtarman, puşman edýän emma nirden çykjagyny bilmän, şol günäniň astında ölüp ýok bolup, bakyetiň de ebedi dozak oduna gidip belýär. Adam saýlaw sende, ýaşaýyş sende. Sen bugün haýsyny edersin? Hakykatdan towba edermidin? Günälerden yüz öwürüp hak diri Hudaýa tarap öwürlermiň? Oňa ýürekden hyzmat edermiň?
ve onun oğlu Mesih İsa Mesih'e yürekten iman edip onun gökten seni halas etmegine garaşıp yaşayanma. Ine muňa hakyky towa diýilýär. Gadyrly ildeşim, Lukanyň hoş habary 15. babyň 7. aýatyna seredin. Bu aýat bilen bu sözümü jemläýin. Size şunu aydarın, şunun ýaly da towa eden yeke günäli üçin gökte boljak şatlyk towa mäteşdäl 99 dogry adam üçin boljak şatlykdan has uly bolar. Bu ayat tımsalyň soňunda gelýär. Bir adamyň 99 sany goýuny bolýar, 100 sany goýuny bolýar. Olaryň birini ýitirýär, 99 sanysy entek agylda bolýar. Ol gidip şol bir sany ýiten goýunyny agtaryp tapmaga onuň yzyndan çykýar. Onu tapandan soň bütün dostlaryny çağırıp toy tutup gelin meniň bilen şatlygymy paýlaşyň, meniň ýiten goýunum tapyldy diýip olary özü bilen şatlanmaga çağırýar. Şonda İsa şeýle diýär. Şunun ýaly da bir sany towa eden günäkär üçin gökde tutuljak şatlyk toy 99 sany towa mäteşdäl özüni dogry hasaplayan adamlar üçin tutuljak şatlykdan has beýikdir diýär. Ine bugün habar budur. Eger häziriň özünde günäliligiňi boyun alıp towa edip günäden yüz öwrüp diri Hudaýa tarap öwrülip ona ýakynlaşsaň, onda senin üçin gökde tutuljak şatlyk şeýle uly bolar welin, bu şatlygy yer ýüzünde hiç bir zat bilen deňeşdirip bolmaz. Hudaýyň ýanyna hakyky towa bilen gel. Goý Hudaý seniň janyňy, teniňi, ruhuňy halas etsin we ebedi cennetine seni eltsin. İsa Mesih'in adı bilen. Amin. Ey beýik Taňrym, bize iýjek çöreğimizi merhemet et. Atam bulan günahını geçme. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men siziň araňyzda bolumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem de köneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkyjy elek bolar hem üçinji gün ýene de diýreler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maşlap hem malklar towa ederler.